Gerekli adınız var mı? Yo gerek bolsa Aydar. Ne? Şu adınız? Şot. Kapçık gitipdir ha. Nämen kapçyk gitmesi? Näme oyun etdiňmi? Sen men şeýle köpçülükde maskara etdiňmi? Gaýdyp maňa jaňa däými düşündiňmi? Sen bana dost. Bakarlanma. Şu kıyıdadar olan mara kara derya kark bolot. Özüm aylımda döner arkayın mol. Şeýle mi? Katar kayın mol. Sagça bolýar. Katar kayın mol. Sağ ol. A few inches later. Özüňe jynlaryny öýdýäňmi? Ölü. Aa